Şu ýerde bir ildeşimiz haýyş edipdir, öz pikiriňi aýdyp geç dep, aýdyp ber dep. Bärde uzyn bolany üçin soňunaça görünmeýär. Bolýa, men öz düşünjämi, öz pikirimi aýdaýyn şu ýazanlaryňa. Indi sen de bir zada düşün, her kim rysky bir ýerde Alla berýär. Men seniň ýaly düşünmeýän. Hiç kime öýünde ýatsa Allah al saňa dep ryskyny, birinjiden rysk diýen zadam ýalňyş zat. Ýaly düşünje. Al bu saňa ýe dep Allah saňa asmandan atmaýar. Özüň işlejeksen, özüň zähmet çekip, özüň hyzmat edip, çöregiňi özüň tapyp ýemeli. Saňa işlemeseň hiç kim bermeýär. Meselem, menem şuraya gelip Türkiýä işlemän bolsam, maňa hiç kim öýde ýatan bolsam bermezdi. Al ine dep. Soňam ýene bir zat diýýär, mysal sen gowy ýaşaýan, puluň kän, gowy ýaşanyňda öz ýurdumyzda şonda-da Arkadaga söýjekdiňmi? Birinjiden, gowy ýaşanda pulumyz köp bolanda, bizleriň Türkmenistanda ýurtumyzda hemmemizem gowy ýaşamaly aslynda. Halkymyz az, az mukdarda halkymyz bar, saýysy nüfus az. Ýöne baý döwlet bizler ýeriň asty, ýeriň üsti resurslarymyz gaty köp. Bizlere işlemey ýatsagam näçe ýyllap bizlere bakmaga güýçi ýetýär bizleriň ýurtumyzyň. Şunuň ýaly bolanda diýe ýaşanda ýene-de öz şonda-da Arkadaga söýjekdiňmi? Birinjiden ol seniň Arkadagyň. Nähili düşünje o Arkadag? Näme demek o Arkadag? Što za kliçka o? Nähili kliçka goýupsylar o? Men oňa kliçka diýen. Ýani düşünmeýän siziň aýdan gepiňize bu Arkadag diýeniňize. Bir meniň düşünjem boýunça bir dag, daş. O nähili seniň arkaňda bolýar? Meniň düşünjem boýunça bir ýurtuň başyna prezident diýilýär. Kanyşly bizäniňki goşa dyrnak içinde. Näme üçin goşa dyrnak içinde diýenim özleriňiz düşünýäňiz. Men oňa söýmeýän. Ben oňa e, bir prezidentiň halkynyň öňünde borçlary bar, edilmeli işleri bar. Çünki o halkyň hyzmatkäri. Bir ýurtuň halky bir prezidenti saýlan bolsa, şu halkynyň öňünde borçly. Näme üçin diýende, kasam içdi. Şu zatlary edýände. Şu zatlary etmeýän üçin men oňa şu zatlary sen etmeli, şu seniň borjuň diýen kanunyň öňünde şu zatlary halkyňa etmeli borçlaryň bar diýen. Men oňa söýmeýän. Soň ýene şu ýerde köp watandaşlarymyz ýazýar, şunuň ýaly gül ýaly ýurdumyz bar, näme üçin şükür etmeýäňiz? Näme üçin şükür edeli? Nämesine şükür edeli? Gul bolup daşarda, şindi baý döwletiň adamlary gul bolup daşarda ýöräni üçinmi şükür edeli? Çagalarymyzdan aýry galanymyz üçinmi şükür edeli? Nämesine şükür edeli? Bir prezident bolup goşa dyrnak içinde siziň aýdan arkadagyňyz bir halkyny bakyp bilmeýän bolsa, nämesine bize şükür edeli? Nämesine şükür edeli? Siziň belki şükür edere zadyňyz bardyr. Ýaşaýşyňyz gowudyr, çagalaryňyzyň ýanyndadyrsyz. Ýöne daşarya çykanlar, çagalaryny taşlap giderler, gul bolup ýürerler daşary ýurtda. Garyp ýurtda, öz baý ýurtuny taşlap, garyp ýurtda gulçulyk edip ýürerler. Näme üçin sabyr edip, näme üçin şükür etmeli? Maňa şuny bir düşündirip ber. Ine men saňa öz düşünjemi, pikirimi aýtdym. Senem indi maňa öz düşünjeňi, pikiriňi aýdyp ber, ildeş.